Salam qadirli vatandaşlar, salam mehriban illaşlar. Men size bir gıytgıcık täzelige aýdyp bereýin. Dün Serdar Arap Emiratlygyna barýar tapar bilen. Buny şol Emirat täzelikleri diýen kanalla gördük. Yani näme sebäp bilen barypdyr, näme maksat bilen barypdyr, onu men intek bilemok. Ýöne şu ýerde şu Emiratyň şeyhi ady ýalňyşmasam Muhammed bin Rashid Al Maktoum bolmaly. Şoň bilen duşuşýa nämeler hakda gürleşdiler, nämeler gol çekildi, ýa ýene-de pul dilemäge bardylarmy, onu biljekler. Onu biz gıytga wagtyň içinde anyklarys. Sebebi benim gören sujetimde setsiz yönü şeyle sujet täzeliklerde berýär. Men şol kanalyň linkini goýmakçy şu videoň aşagyna goýaryn. Sizem gayret edip gaderli vatandaşlar barıňda şoňa dislike goýun. Dislike goýun näme üçin? Sebebi meni nisana oturmayın. Oğlu bilen atal oğul ikisinin avraýynyň düşmegini dünya derejedäki dünya ýurtlarynyň baş tutanlarynyň öňünde şolaryň gözünden düşmegini, şolaryň avraýdan düşmegini isleýän bolsaňyz şu halkyna edýän zulumuna sizem özüňiziň närazylygyňyzy görkezip şu ýerde dislike goýun diýjek bolýar. Gayret edin de dislike goýun. Şol kanal kimin kanalı bolsa meselem döwlet kanaly görkezýär-de Emirat täzelikleri diýär. Kanalyň ady. Goýşalaryň bilsin näme üçin bunça dislike goýulýar diýip. Diýmek halky närazy. Dislike galýan bolsa halky närazy. Şonuň üçin adamlar, vatandaşlar gayret edin, barıňda dislike goýun. Şu videoň aşagyna men şol kanalyň linkini goýjakdyryn. Bolýa sag bolun. Ýene-de görüşýäris.